Gepleyer Azatlyk radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 9-njy iýuny hepdäniň anyny güne. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden odul günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýaryn. İran'ın polisiýasy şu hepde Tehranda amala aşyrylan we 17 adamyň ölümine sebäp bolan ekstaý hüjümler bilen ilteşkildi aýdylýan ýeni 2 şüphelini tutsak etdi diýip İran'ın mediýasy habar berýär. Döwlet telewizionysynyň 9-njy iýunda beren maglumatynda agdalýan şüphelilerin ýurdun günwataryndaky Kermanşah welaýatynda tutsak edilendigi we polisiýanyň reýdleri netijesinde şol ýerde käbir terrorçy öýjükleriň hem ýok edilendigi ma'lum edilýär. Şeýle-de 9-njy iýunda wakada pida bolanlaryň jaýlanyş çäresi hem amala aşyryldy. 7-nji iýunda İran'yň parlamentinde we Ayatullah Ruhullah Homeyni'niň guburunda bolan hüjümleriň jogapkärçiligini İslam döwleti atly ekstremist topar öz üstüne aldy. 8-nji iýunda ýurdun aňtaw ministrligi ýörite beýanat ýaýradyp, hüjümlere gatnaşan 5 adamyň Eýranlydygyny hem-de olaryň Irakda we Siriýede İslam döwleti toparyna goşulandygyny aýtdy. Ekstremizme goldaw bermekde aýplap şu hepde Katar bilen gatnaşyklaryny kesen 4 Arap ýurdy Katar bilen terrorist hökmünde ilteşigi bardy aýdylýan onlarça adamyň sanawyny çap etdi. 9-njy iýunda Saud Arabistany, Misir, Bahreyn we Birleşen Arap Emirlikleri tarapyndan kesgitlenen bu sanaw Pars aýlygy sewitindäki durnuklygy howpawandyrýan dawany güýçlendirdi we Katar tarapyndan destine reddedildi. Saud Arabistanynyň ýolbaşçylygyna topar 59 adamy şol sanda Türk Musulman Dogonluğu Partiyasının lideri Yusuf Al-Karadavini we Katar tarapyndan maliýeleşdirilýän 10 sany hayır sahavat guramasını terrorist diýip häsiýetlendirdi. Hiç kim bizi ýykmady. Biz daşary siýasatymyzyň garaşsyzlygyndan el çekmäge taýýar däl we hiç açan taýýar bolmars diýip Kataryň şeýhi Muhammed bin Abdulrahman Al-Tani aýtdy. 5-nji iýunda Arap ýurtlarynyň 4-üsi Katar bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesip we onu islamçy toparlary goldamakda aýplady. Şeýle-de İran bilen ýakyn gatnaşygyny ýazgyrdy. Aşgabatda Merkezi Aziýada daşky gurşa we durnukly ösüş boýunça hyzmatdaşlyk etmek üçin başlangyç atly halkara ekologiýa forumy öz işini tamamlady. Türkmenistanyň daşky gurşawy goramak we ýer serişdeleri baradaky döwlet komiteti hem-de Merkezi Aziýanyň Sewitleýin ekologiýa merkezi tarapyndan gurnalan bu maslahatda beýleki meseleler bilen bir hatarda Sewitde suw serişdesiniň gyçylygy barada maslahat edildi. Halkara ekologiýa forumynyň jemleýiji gününde ýagny 7-nji iýunda Gadagstanyň we Türkmenistanyň wekilleri suw serişdelerini ulanmagy we halkara suw hukuklarynyň halkara tejribelerini hemme taraplaryň öwrenendiklerini beýan etdiler. Öz ýerinde Kyrgyzstanyň wekili suw serişdelerinden rejesiz peýdalanmagyndan gelip çykjak tewekkelçiliklerden halas bolmak bilen baglykda Sewitiň ähli ýurtlarynyň arasynda suw ulanyşyň ykdysady mehanizmini işläp düzmegi teklip etdi diýilip resmi medeniýetde habar berilýär. Gadagstan, Özbegistan, Eýran we Owganistan bilen serhetleşen Türkmenistan 4 ýurdun territoriýasyndan geçýän derýalaryň suwundan kesgitlenen kwota laýaklykda peýdalanýar. Olaryň arasynda Am derýa, Tejen, Etrek we Murgap derýalary bar. Türkmen kampaniýalarynyň delegasiýasy ykdysady hyzmatdaşlygy dikeltmek üçin 10-njy iýunda Täjik paýtagty Duşanbe sapar eder diýip Täjikstanyň Daşary işler ministrligi habar berýär. Ministrligiň 8-nji iýunda ýaýradan maglumatynda Türkmen delegasiýasynyň düzümine Türkmenistanyň howa ýollary kampaniýasynyň, senatçylar we telekeçiler birleşiginiň we syýahatçylyk kampaniýalarynyň wekilleriniň girýändigi bellenilýär. Täjik Sowda we Senat palatasynyň berýän maglumatyna görä bu saparyň dowamında maýdarlary çekmek we partnýorlary tapmak arkaly Türkmenistan bilen Täjiksanyň arasynda ykdysady we sowda uğurlary boýunça özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösürmek maksat edinilýär. Ýerusalim şäherinde Türkmenistan bilen Israýlyň daşary işler ministrleriniň ornwasarlary derejesinde syýasy maslahat geçirildi diýilip Türkmen daşary işler ministrligi habar berýär. Ministrligiň 8-nji iýunda ýaýradan maglumatynda bellenilmegine görä, iki ýurdun daşary işler ministrleriniň ornwasarlary syýasy, sowda, ykdysady, medeni, insanperwer uğurlar şeýle-de senat, ýokary tehnologiýalar, suw hojalygy, saglyk saklaýyş we syýahatçylyk pudaklary boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmegiň mümkinçilikleri dogrusunda maslahat etdiler. Türkmenistan bilen Israýlyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1993-nji ýylda ýola goýuldy.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň owa adamlar prezidentiň tebii serişdelerden peýdalanjylara salgy salmak aýratyn bir uğur bolup durýar diýen sözlerinden alada galylar diýip ýerli çeşme habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bu sözleri 6-njy ýylyna geçiren iş maslahatynyň dogamalyny Niýaz tarapyndan 1993-nji ýylda girilen ýeňillikler ulgamyny ýatyrmak teklibini edenini aýtdy we adamlar öňkü prezidentiň ýatyran mal salgynyň hem dikeldilmeginden howatyr edýärler diýip ýerli synçylar belleýär. Prezident Berdimuhammedow tebii serişdelerden peýdalanjylara salgy salmak pikirini bu urda emele gelen tölek ulgamynyň tebii rentanyň adalatly we ykdysat taýdan esaslandyrylan meçörüniň salynmagyny üpçün etmeýänini bilen delillendirýär. Şeýlede prezident vice-premier Bäşim Murat Hoja Mehmedow salgy ulgamyny kämilleşdirmek meselesiniň üstünde işlemegi tapşyrdy diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gurulunyň maglumatyny aýdylýar. Yerli synçy Aman Murat Bugaýew owa adamlarynyň hususan mallarlaryň alada galmagynyň esassyz däldigini, sebäbi esser dargandan soň Türkmenistanyň mal üçin salynýan salgydyň ýatyrlandygyny aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa esser zamanynda Türkmenistanyň şahsy hojalyklarda 10 san dogar we bir sygyrya düýe saklamagy ruhsat edilýärdi we olar üçin hökman salgy salynýardy. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýew esser dargandan soň mal salgydynyň ýatyrlandygyny, adamlaryň isledigiçe mal saklap biljekdigini aýtdy we mally adamlara döwlet gollawyny hem wada berdi. Sebäbi bu hem adamlaryň hem döwletiň bähwitlerini gawat gelýärdi. Ýurtda dargayan kolhoz sowhoz sistemasyndan soň ulanylmagan galýan ummasyz uly ör meýdanlary, tebii ferişdeler bar diýip synçylar aýdýar. Ýazman Murat Bugaýew bu adanyň ykdysady netije berenligini, adamlaryň döwlet başçylarynyň sözünden anyp mal edinip başlaganlygyny, muňa durmuşyň özüniň odalky owaçylyk mallarçylyk puwdaklarynyň dargamagy netijesinde öderen işsizligiň hem mezur edenligini aýdýar. Şahsi sektördäki malların sany artyp urada adamlar şol salgydyň salynmaýanlygyndan ýene gaýrydan peýdalanyp hem de döwlet tarapyndan hakawa alınmaýanlygyna arkaýlanıp özüniň şahsi sektördäki mallar köpeltdiler. Azatlygyň ýerli çeşmeleri Türkmen hökümetiniň mallarlara beren wadasyny ýerine almak ähtimallygy barada mundan 2 ýyl habar berdiler. Bu alada administrativ düzgün bolmalar barda kodeksde ýürüýte jerimeleriň girizilmegi şol sanyny şahsy hojalygyny mal saklayan adamlaryň ör meýdany we çöllek guýlar üçin tölek tölemeli edilmegi sebäp boldy. Türkmenistanyň Hronikasyny ýeşeri bu habar bilen baglykda çap eden maglumatyny Aşgabatdan Daşgowy welaýatyna iýerilen komissiýanyň adamlar eýýäm öz melleklerini ýer astyndan öz güýçleri bilen çykarýan suwlar üçin hem tölek tölemegi borçly edýänligini belledi. Türkmen prezidentiniň tebii ferişdelerden peýdalanjylara salgy salmak tapşyrygy bilen bagly entek hiç bir anykladyň ýokdugyna garamazdan ýerli çeşmäniň tasdiklamagyna görä adamlar mellek ýerinde olanan suwuň üçin ýürüýte salgy tölemeli bolmagy mümkin. Mellekden alynýan önümler üçin giýirdeji salgydynyň da giýirilmegi ähtimal diýip alada galýarlar. Şunun bilen birlikde synçylar döwletiň öýre meýdanlaryny suwlanyrmakda mallarlara hiç ýyl kömek etmeýänligini, mellek ýerlerini suw barman soň hojalyklaryň öz güýji bilen guýy gazdyryp suw çykarmagy mezur bolýanlygyny belleýärler. Ol adamlar öňem iň bir agyr durmuş şertlerinde ýaşaýarlar. Ilki hökümet adamlara salgy salar ýaly ýaşaýyş şertlerini öğretmeli we salgydy soň salmaly, işlemäge şert öğretmän salgy salmak adalatsyzlygy köpeldir diýip ýazdy Aman Murat Bugaýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin.
Aşgabatda polisiýa işgärleri vilayetlerden gelip paýtagtyň seýilgählerinde işleýän we şol ýerde ýatyp durýan içerki migrantlary polisiýa merkezine ýygnap başladylar. Paýtagtyň milli garaşsyzlyk seýilgähinde işleýän käbir vilayetlilerin Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerini aýtmagyna görä, polisiýa merkezine alınıp gidilýän işçilere näme sebäpden seýilgählerin oturuşlarynda ýatýandyklary barada ençeme soraw berilip, soňra-da pul jerimesi salynýar. Inni 2 hepde goly wagt bäri polisiýa işgärleri giýjäniň ýary seýilgähe aýlanyp oturuşlarda ýatan işçileri polisiýa merkezine alyp gidýärler. Bize näme üçin seýilgähde galýaňyz, iş ruhsatyňyz barmy diýen ýaly sorawlar berip, giýje sagat 2-den ertesi iş günü başlanýança saklaýarlar. Soňra-da Aşgabat kanal idarasyna jaň edip, biziň işleýän ýerimizi anyklaýarlar. Ondan soň olar 2 sagatyň dowamyny pasportlarymyzy alyp gelmegi tapşyrýarlar. Bu Aşgabatda ýaşaýyş durmuş hereketlerini bozanlygymyzy belläp, her ýymyzyň 50 manat jerime tölemelligimizi aýtdylar. Bu ýagdaý gaýtalansa, onuň munyň 10 hissesini, ýagny 500 manat jerime tölemelligimizi duýdurdylar. Dip 34 ýaşyndaky Daşowdly Rahimberdi aýdýar. Ol ýurt raýatlarynyň bagtyar zamanında bir kimsiz ýaşaýandygy barada türkmen mediasynda ýygy-derli çykyşlar edilse-de, özleriniň alýan aýlyklarynyň paýtagtda jaý kireni almagy ýetse-de, öz çağlaryny uğratmagy ýetmeýändiginden zeýrenýär. Soňky döwürde Aşgabatda jaý kireni almagyň düzgünleri kynlaşdy we tölegi de juda gymmatlady. Bir näçe adam bilen kireni jaý alal diýsek, bürokratik bökdünçlükler sebäpli onu edip bolanok. Şeýle bolanyny alýan aýlygymyzy ýa jaý kireni ýa da maşgalamyza uğratmaly bolýas. Bizim çağlarymyza pul uğratmak üçin seýilgähde ýatyp turýas. İşten çıkıp ýaşaýan ýerimize gidildiýsegem ol ýerde de iş ýok. Dip Rahimberdi özüniň häzirki pursat näme etjegini bilmeýändigini aýdýar. Ol şoňa meňdeş ýagdaýy paýtagtyň käbir beýleki seýilgählerinde işleýän içerki migrantlaryň hem başdan geçirýändigine sözüniň üstüne goşdy. Bu aralykda gürüň edilýän ýagdaýlar dogrusunda ne Aşgabat häkimliginden, ne de polisiýasyndan nähildir bir maglumat almak başartdy. Emma paýtagtyň seýilgählerinde işleýän içerki migrantlaryň başdan geçirýän bu ýagdaýlary Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna sanlyca aý galandy. Türkmen häkimetleriniň Aşgabatda köçe söwdegärlerinden, köne ulaglardan, eýsiz haýwanlardan, sölpi eşikli raýatlardan, vilayet belgili ulaglardan we regionlardan gelen türkmen sanlardan arasalamak işlerini güýçlendirýän mahalyna gabat geldi. Bu barada resmi mediada hiç bir görnüşde gurrun goz olmasa-da, garaşsyz aklawçylar Aşgabatda alınıp barlayan bu çäreleriň ýurdun konstitusiýasyna çapraz gelýändigini ýarlar. Galy bersede adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy topary bilelikde beýanat ýaýradyp Türkmenstandaky adam hukuklarynyň ýagdaýynyň Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň borçnamalaryna ters gelýändigini aýtdylar. 7-nji iýunda ýaýradylan bu beýanatda egerde Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi we Milli Olimpiýa Komitetleriniň Assosiasiýasy Türkmenistanyň häkimetleri bilen ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýyny gozlamasalar, onda ýurdun buğurdaky goşudurnak içinde aýlygynç ýagdaýy Aziýa oýunlaryna kölege salyp biler diýilýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Olimpiýa şäherçesini saklamak üçin 1300 iş orny dörediler. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda Aziýada 2017 üçin gurulan Olimpiýa şäherçesindäki binalaryň oýunlardan soň jemgyýet we hojalyk hyzmatlaryny gurmak üçin Aşgabat şäher häkimliginiň ýanyna ýürütü müdürlük esaslandyrlar we täze iş ornlarynyň 1273-si dörediler. Bu barada Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu ýylyň sentýabryna geçiriljek oýunlary 100 gün galmagy münasibetli Olimpiýa şäherçesine eden saparynyň dowamyna ma'lum edildi. Bu aralykda gurulşyny adından 5 milliard dollar karşılananyny aýdylýan bu binalar toplumyny saklamak üçin döredilen müdürlügiň we iş ornlarynyň nähili maliýeleşdiriljekdigi we bu çykdajaryň soňu bilen özüni nädip ödejekdi barada hiç zat aýdylmaýar.
Prezident Berdimuhammedow Aziya oyunları geçenden soňam binalaryň işçiň hereketi girdilmelidigini aýdyp, şäherjiň binýadyny işçiň dynjalyşyň, sagaldyş ulgumlarynyň 20 merkezlerini döretmek, köpçülüklüğün medeni ve sport şäherlerini ýarşlary geçirmek bilen baglanyşykly meseleleri işläp taýýarlamagyň zerurdygyny aýtdy. Emma munyň bilen baglylykda hiç bir jekmejeklikler barada gurrun edilmedi. Şeýle-de prezidentiň bu saparynyň dowamyny oyunlary gatnaşyjylary jemgyýetçilik iýmiti bilen olimpiýa taýýarlyk görmek baradaky ýerni ýetiriji komiteti konsorsiýumyň düzümine girýän Gül Zaman Hojalyk Jemgyýetiniň we Şwetsariýanyň Government Sport Hospitality AG kompaniýasynyň üpçün etjekdigi aýan edildi. Şol bir wagtda energiýa serişdeleriniň dünýä bazaryndaky bahalarynyň gaçmagy netijesinde häzir agyr ykdysady ýagdaýy başdan geçirýänligi aýdylýan Türkmenistanyň Aziya oyunlary üçin görülýän taýýarlyklaryň çägine döwlet büdjetinden harçlanýan maliýe serişdeler barada ilat köpçüligine hiç hil maglumat berilmeýär. Şeýle-de Berdimuhammedow Olimpiýa şäherçesiniň saparynyň dowamyny Aziyada 2017 oyunlarynyň Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň ýokary galmagyna ýardam berjekdigini öňe sürdi. Emma adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistandaky adam hukuklarynyň ýagdaýynyň 17-27 sentýabr aralygyna geçirilmeli Aziyada 2017 oyunlaryny kölege salyp biljekdigini aýdyp, Aziýanyň Olimpik Geňeşini we Milli Olimpiýa Komitetiniň assosiasiýasyna Türkmenistanyň häkimetlerini degişli çağırşylar bilen ýüz tutmagy çağırýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatda geçiriljek Aziya oyunlary Ankara'da tanydyldy. Türkmenistanyň paýtagtda geçiriljek ýapyk binalarda we sögüş sunuty boýunça 5-nji Aziya oyunlaryny tanatmak üçin 7-nji iýuny Ankara'da ýerleşýän Türkiýanyň ýaşlar we sport ministerligine bir ýygnak geçirildi. Ýygnaga Türkiýanyň ýaşlar we sport baradaky ministriniň ornmasary Abdurrahman Boynu Kalın İşbirliği anlaşmalarımız bu anlamda yürürlükte. Kemik kardeşimiz ve ata vatanımız Türkmenistan'ın bölgede hak ettiği saygın konuma ulaşmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Türkmenistanyň Ankara'daky baş elçisi İşanguly Amanlyýew bilen Türkmenistanyň sport baradaky döwlet komitetiniň başlygynyň ornmasary Maksat Nasirow daglar gatnaşdy. Türkmen halkynyň sebebi göstermiş olduğu yüz şekli Ankara'da geçirilen ýygnaga gatnaşan Türkiýe-Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurjusy we Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer birleşiginiň hem Türkiýedäki wekili Salahattin Baysal Azatlyk radiosyna öz pikirini şeýle beýan etdi. Evet, katıldık. Şimdi bence yani bir ülkenin böyle bir organizasyona ev sahipliği yapması bir şeref. Men pikirime göre bir ýurdun şeýle guramaçylygy, öý hojaýynçylyk etmegi ullukan awraýdyr. İkinciden bu bütün dünýäniň Türkmenistany tanamak üçin möhüm pursat döredir. Üçüncü tarapdan Türkmen atlarynyň at ýarşlarynyň we Türkmen görüşiniň şeýle guramaçylyk çäginde görkezilmegi Türkmeniň milli medeniýetiniň dünýä tanadylmagy taýdan diýseň ýokary ähmiýete eýedir diýip Jenap Salahattin Baysal aýdýar. Geçirilen ýygnak baradaky habara Türk mediasyndan tomaşa eden Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlara sosial mediada uly seslenme bildirdiler. Howpsuzlyk sebäpli efirde adanyň agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna öz pikirlerini beýan eden. Häzir Istanbulda işläp ýören owalky 2 sany sport hünärmeni migrantlaryň aýtmagyna görä, Olimpiýada oyunlarynyň gurulmagyna migrantlar bilen olaryň hostarlary oňoýsuz baha berýärler. Sebäbi haçanla Aşgabatda şol Aziya oyunlary geçirilmeli edilenden bäri halkyň gündelik durmuşyna uly päsgelçilikler döredildi we köp sanly gadagançylyklar girdildi. Halkyň esasy bölegi mejburi ýagdaýda dürli çärelere çekilmäge dowam edýär. Iň esasy zat ýurtda sportyň ýagdaýy gaty gözgüýüni. Ynha biziň ýaly sport mollumlarynyň we käbir sport
sport hünärmenleriniň Türkiýede güzaran üçin zähmet migrantlyk etmäge mejbur bolmagym. Munyň bir misaly, Türkmenistanda sportyň ýagdaýy gaty pes. Sport taýdan ösmedik we ösmeýän bir ýurda şeýle halkara sport çäresini inanmak biziň pikirimize görä dogry däl. Galy bersede Türkmenistanyň halkara sport çärelerine gatnaşmak we olary gurnamak barasynda yeterlik tejribe hem kadrlaram ýok diýip Istanbulda işläp beren sport muallimleri öz pikirlerini beýan edýärler. Istanbulda ýaşaýan türkmen aktivist Rozbay, türkmen zähmet migrantlarynyň nähili reaksiýa bildirendigini şeýle gurun berýär. Türkmenistan döwlet tarapyndan bäri goýulan talipler vardy. Şu talipler mecbur ýagdaýda gelip ana şu taýda olaryň birazajy şu taýda gelip şu tanıtym ýygynyna gatnaşyp oturýarlar. Başga ýerde migrantlaryň bu olimpiada barada edýän pikirleri ýa-da belli geçişmeler ören negatif. Hatta şu Türkiýedeki migrantlaryň Türkmenistandaky kom gardaşlaryndan sorasaň olarda da şu olimpiada oýuny barada ählisi diýenler şoňa garşy şol. Olimpiada oýuny geçirmesine. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sariýew dowam etdirýärin. Adam hukuklaryny goraýjy, Sorsandy Human Rights Watch, Amnesty International, Cloud Accountability, Norwegianyň Helsinki komiteti, Türkmenistanyň alternativ habarlary we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy toparlary ýörüýte beýanat ýaýradyp, Türkmenistanda gülünç hereketi bilen iltesiklidigi aýdylyp tutuk edilen 18 adamyň destini azat edilmegine çağırış etdiler. Azatlyk radiosynyň odol hem habar berýäri. Geçen ýylyň tomsunda Türkiýede basa barmadyk harba agdyrylşygyň arkasynda dini ruhany Fethullah Güleniň durandygy öňe sürülenden soň Türkmenistanda onuň hereketi bilen iltesiklidir öýdülýänler köpçülik ýagdaýda soragy çekilip, her türlü gynamalara tezewar edilip we uzak möhletden türme tutuglugyna hüküm edilip başlandylar. Azatlyk radiosyna gowşan suwdyň hükmünden göçürmedigi aýdylýan dokumentde bolsa, ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirilen suw diňlenşiginde 18 adamynyň 12-25 ýyl aralygynda türme tutuglugyna hüküm edilendigini görüp bolýar. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar bu suw diňlenşigi bilen baglylykda köp soraglaryň açyk bolup galýandygyny belläp, gurrungy gidýän 18 tutugyň tizden-tiz azat edilmegine çağırış etdiler. Azatlyk radiosu bu beýanata gol goýan adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň biri bolan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň direktori Hugh Williamson bilen söhbetdeş bolup, anny ony ýaýradylan beýanatyň mazmuny dogrusynda söhbetdeş boldy. Yes, Human Rights Watch today, along with Amnesty and 6 other human rights organizations. Şugun Human Rights Watch, Amnesty International we adam hukuklaryny goraýjy başga da 6 topar bilen birlikde gülünç hereketi bilen ilteşkili bolmakda aýplanyp 12-25 ýyla çenli türme tutuglugyna höküm edilen 18 adam bilen baglylykda beýanat ýaýradyldy. Gepin gerçini görä bellesek, Türk hökümeti geçen ýylyň tomsunyna başa barmadyk, harby agdarylışyň arkasyna gülünçleriň duranlygyny öňe sürýär. Şol bir wagtda bu hereketiň aglaba agdalarynyň muňa ilteşigi bolanygy barada anyk bir deliller ýok. Her niçikde bolsa, gurrungy gidýän 18 adamyň adalatly sud edilmänligi, olaryň gynamalara sezewar edilip bilinenligi we aklawçylarynyň bolmanlygy barada maglumatlar bar. There's been no fair trial for these men, that they may have been tortured in prison, and that they did not have access to their lawyers. Siz suw diňlenşiginiň adalatsyz bolup bilendigi barada aýtdyňyz. Bu barada jikme-jik durup geçäýsiňiz. I mean, the evidence, Turkmenistan, as you know, is an almost entirely closed. Siziň de belleýişiňiz ýaly, Türkmenistan dollugyna bir ýapyk ýurt. Biziň ýaly ýurdun daşyndaky adam hukuklaryny goraýjy toparlary ýurtdaky suw diňlenşikleriniň nähili ýagdaýda geçýänligi dogrusyny taýyk bir maglumat almak gaty kyn bir mesele. Ýöne biz bu 18 tutugyň işini ýakyndan bilýän ençe adam bilen ara gatnaşykda bolduk.
gal berse de olaryň berýän gurrunlary biziň Türkmenistan barada ýyllar boýy toplak gelen maglumatlarymyz bilen çalymdaşlyk edýär. Garaz bizde şol 18 adamyň adalatsız sud edilip hiç bir esassız uzak mühletliğin türme tutukluğuna hüküm edilenliğini aitmağı esas bar. And open way, and that these people have been unjustifiably given hugely long prison sentences. Bu beýanaty ýaýratmagyň maksatdary barada kim gurrun beräýsiňiz? We're calling for their immediate release, for the lifting of their sentences. Biz olaryň destini azat edilmegine, bu ýönkülýän aýplamalaryň aýrylmagyna çağırış edýäs. Şeýle-de biz Türkmenistanyň hyzmatdaşlary şol sany Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Ýewropa Birleşigine, Birleşen Milletler Guramasyna bu gurdu Aşgabatda basyş etmeklige çağırýas. Türkmenistan dürli gurlar boýunça halkary jemgyýetçiligine garaşly bolup dur. Türkmen häkimetleri öz üstüne alan halkary borçnamalarynyň adam hukuklary boýunça halkary ılalaşyklarynyň garşysyna hereket edýär. Türkmenistanyň hyzmatdaşlary alada döredýän ýagdaýlary açyk görnüşde beýan etmelidirler. It should be a straightforward step for Turkmenistan's partners to raise this issue as a matter of concern. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Araz Perwiş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Britaniýanyň premier ministeri Theresa May'in Konservativ Partiýasy parlamentdäki köplük ornuny ýitirdi. May möhretiniň öňgeçirilen ses berişlikden partiýanyň pozisiýasyny gowlandyryp, Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginden çykmagy baradaky Brexit gepleşiklerine öz tutumny güýçlendirmegi umyt edipdi. Ýöne onuň bu umydy başa barmady. 8-nji ýylda geçen saýlawda konserwativleriň köplük orny ýitirmegi we beýleki partiýalaryň hem hiç biriniň hökümeti düzere ýeterlik ses alyp bilmänligi sebäpli Britaniýanyň garmy gurmalyk döwrüne girip Brexit gepleşiklerine meň pozisiýasynyň gawşamagy mümkin. 650 orunly parlamentde konserwativleriň gazanan orunlarynyň sany 313. Parlamentar köplük üçin bolsa 326 orun gerek. Solçy opozisiýa işçi partiýasynyň alan 260 orun. Opozisiýa şeýle hem öz partiýasy May'i häkimet başyndan çekilmäge çağırdylar. Ýöne ol ýurdy durnuklyk bilen üptün etmek üçin häkimet başyna gazykdygyny aýtdy. May 9-njy ýylyna häzirki wagtda bu ýurda her bir zatdan durnuklyk döwri gerekdi. Konservativ partiýa onlaryň köpüni gazanan bolsa we sesleriň hem köpüni gazanmagy ähtimal bolsa, onda durnuklyk döwrüni kepillendirmek borjy biziň üstümizde düşýär. Biziň eçekdadymyz hem edilişi diýip May aýtdy. Britaniýanyň işçi partiýasynyň başlygy Jeremy Corbyn May häkimet başyndan çekilmeliydi. May'in saýlawdan maksady konserwativleriň parlamentdäki köplük ornuny artdyrmak we Ýewropa Birleşiginden çykmak boýunça geçirilmeli gepleşiklerde güýçli hem durnukly hökümet bilen Britaniýanyň tutumny berkitmekdi. Ýöne saýlaw netijeleri onuň partiýasynyň ýurdy dolandyrmakda kiçiňrek partiýalaryň goldawyna bil bağlamaly boljakdygyny görkezýär. Bu aralykda Ýewropa Birleşiginiň käbir liderleri May'in köplük orny ýitirmegi 19-njy ýylda başlanmaly Brexit gepleşiklerini giýjikdirer we gepleşikleriň şawsuzlyga uçrama ähtimallygyny artdyrar diýerler. Mysal üçin Ýewropa Birleşiginiň büdjet komissary Günther Oettinger'iň German radiosyna aýtmagyna görä, 2019-njy ýylyň martynda Britaniýanyň kanuny taýdan gynçylyksyz birleşikden çykmagyny üpçün etmäge görüktirilen gepleşikleriň güýçli gepleşik tarafy bolmasa näbirlilige uçramak mümkin. Bize hereket edere başarnykly hökümet gerek. Gepleşik geçirýän ýaran gawjak bolsa, onda gepleşikleriň iki tarap üçin yaramaz bolup çykmagy mümkin. Men inni öňküsinden has köp näbirlilige garaşýar diýip Oettinger aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň ykdysady we valyuta meseleleri boýunça komissary Fransiýaly siýasatçy Pierre Moscovici saýlaw netijeleri gepleşiklere täsir eder diýse-de, Ýewropa Birleşigi inni Britaniýanyň birleşikde galmagy soramagyny umyt etýärmi diýilip berilen soraga jogap bermekden saklandy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.